Azatlyk radiosynyň habaryndan soň Türkmenistanyna orta mektebi tamamlayan oglanlar üçin harwygullygyň möhleti wagtlaýyn iýde süýşürler. Bu barada Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow teklip bilen çykyş etdi. Azatlyk radiosy 13-nji ýylyna daşary ýurtlarda ýokary okuw tamamlanan ýigitleriň ýurda dolanandan soňra karantinden desine harwygullyga çagyrylmagy, şoňa meňdeş tejribäniň ýurdun orta mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna hem gaýtalanmagy barada habar berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow 14-nji ýylyna Aşgabatyň maslahatlar köşküne ýaşlar bilen maslahat geçirdi we onuň dowamyna ýurdun ýaşlar syýasaty bilen bagly başga da birnäçe teklip bilen bir hatarda orta mektebi tamamlayan oglanlar üçin harwygullygyň möhletiniň wagtlaýyn iýde süýşürilmegini teklip etdi. Türkmen portal.com neşriniň döwlet mediasyna salgylanyp habar bermegine görä Gurbanyňly Berdimuhammedow ýaşlar hakynaky kanunyň 20-nji maddasynyň 13-nji bendinden soň 14-nji bendi goşmak, ýagny ýaşlarda okuwyň öznükçiligini gazanmak we olary hünäre urukdurmak maksady bilen orta mektebi tamamlanan ýaş oglanlaryň ýokary we orta hünär mektepleriniň giriş synaglaryna gatnaşmak üçin birgedek mümkinçilik döretmek şerti bilen harwygullygyň möhletini wagtlaýyn iýde süýşürmek meselesiniň öwrenilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny notady. Azatlyk radiosynyň habarçylary 13-nji ýylyna daşary ýurtlardan dolanan ýaşlaryň desine harwygullyga ekdilmegi bilen bir hatarda şu günler ýurdun orta mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna 18 ýaşyna ýeten uçurumlary gutorduş synaglaryndan soň desine goşnugullygyny almak tejribesiniň hem dowam edýändigini habar berdi. Uçurumlaryň gutorduş şahadatnamasyny almagyna we munyň bilen bagly geçirilýän dawralara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlaryny hem ýagdaý şeýle bolup ýokary okuw jaýlarynyň gutorduş synagyndan soň ýaşlar öýlerini dolanman göni gulluga gitmeli bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi bellidi. Habarçylarymyz ýerli harby bölümleriň işgärlerine salgylanyp ýaşlaryň mektepden ýa aeroportdan desine harwygullyga alınıp gidilmeginiň sebäplerini ýurdun harby buhdawyna esger ýetmeçiligi bilen düşündirýärler. Gulluk borçlaryny ýerine ýetirmäge esger ýok diýip ýerli harby bölümiň bir işgär anonimlik şertini 13-nji ýylyna gurrun berdi. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýeten uçurumlary mekteplerden göni goşnugullygyny almak tejribesi soňky birnäçe ýyl bäri dowam edýär. Raýatlary harwygullyga çagyrmak çäreleri Türkmenistanyň prezidentiniň namlary esasyna ýylda 2 gezek 1-nji aprelden 30-njy iýuna çenli hemde 1-nji oktýabrdan 31-nji dekabra çenli aralykda geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24-nji martda çagyryş boýunça harwygullygy geçýän harwygullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harwygullyga nobatdaky çagyrylyş hakyna fermana gol çekdi. Bu fermana laýyklykda aprel-iýun aýlarynyň dowamyna 18-27 ýaş aralygyna bolan we harwygullyga çagyryşdan boşamak ýa-da gulluk möhletini iýde süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harwygullyga çagyrylýar. Galabertede Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň hataryna harwygulluk borjyny ýerine ýetiren türkmenistanlylar goşnugullygyna problemalaryň şol sany didawşyna ýagny agalyk harby bölümlerde azyk önümleriniň ýetmeçiligi ýaly meseleleriň ýyllar boýy dowam edýändigini aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistan dini ynanç sebäpli hökmany harwygulykdan boyun gaçyrýan raýatlary alternativ gulluk mümkinçiliklerini hödürlemeýär.